Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap gördüğümüz waqy täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow saglyk goraş ulgamy üçin niýetlenip, ýurdumyza getirilen täze dikuşory gözden geçirdi. Munyň özi insan saglygyny ýurdun baş baýlyk hökmüni akrardan arkadan prezidentimiň mukaddes garaşlygymyň şanly 30 ýyllyk Aşgabatyň 140 ýyllyk senesiniň öňü sirasynda halkymyz üçin ajaýyp bayramçylyk sowadyny urildi. Yurdumyzyň iň gymmatly baýlygy bolan adam we onuň saglyk barada kaladany döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugry hökmüne kesgitlen mehriban arkadagymyz ýer bilen yurdumyza täze gelip gowşan iň kämil enjamlaryny öpsedilen kuwatly lukmançylyk dikçoryny sinledi. Talgoraş we Derman Senaty ministri Aman Epedow iň döwrewap kuwatly lukmançylyk dikçoryny alyp berendigi täze dikçoryň paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygy we edi ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli halkymyza ajaýyp sowgat bolanlygyny belläp, munyň üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdy. Minister hormatly prezidentimize täze gelip gowşan dikçor barada hatabat berip, onun şäkeriň içinde gaýry goýulmasy tiz kömek hyzmatlaryny ýerine getirip, ýürütülüşdirilen hassahanalara gysga wagtyň içinde näýätaglary eltmek üçin niýetlenendigini, teňki we lukmançylyk taýdan zerur enjamlar bilen üpçünedilendigini aýtdy. Bilinçäli dikçoryň içinde näýätaga doly meçberde lukmançylyk hyzmatlaryny ýerine getirer ýaly ähli mümkinçilikler bar. Ýürütü enjamlaryň kömek arkaly raýatyň beden agdalarynyň käbir lukmançylyk görkezleri beýan edilýär. Bu enjamlary dünýäniň öňdebazy döwletleriniň kämil önümi bolup, dikçoryň hereket ýagdaýlaryna laýyklykda, ýagny teňkanyň titremesine, asmana göterilişine we beýleki häsiýetlerine görä taýýarlananlar. Çünki olar sanlyk arkaly işleýän häzirki döwrüň kämil enjamlarydyr. Näçägi dikçor arkaly gyssagy alyp gitmeli bolanny, bu enjamlar beden agdalaryny zerur bolan kislorod ýa-da beýleki ulgamlar bilen doly öpçün edip bilýär. Munyň özi lukmanlaryň işini köp derejede ýeňilleşdirýän we näçäglara degişi kömekleri tiz bermäge ýardam berýän iň kämil üpçünçilikdir. Dikçoryň içinde zerur bolan erginleri sowatmak we gyzarmak üçin hem ýürüti enjamlar bar. Reanimasiýa we gaýry goýulmasy tiz kömegi bermek üçin derman hemde tarpeç terişler üçin ýürüti gutucuklar bar. Görünşýäli hormatly prezidentimiň halkymyzyň saglyk barada kaladylary esasyna sowgat berilen bu tiz lukmançylyk kömegi dikçory adatda nişar ýagdaýlarda näýätaglara ýokary ýylly we netijeli ilkinji lukmançylyk we zerur bolan ýagdaýlarda ýürütilişdirilen gaýry goýulmasy lukmançylyk kömegini öz wagtyna bermäge, ýylatymyzyň saglygyny gorap taklamaga hemde ömür dowamlylygyny uzaltmaga ýardam berer. Dikçoryň iň ýokary tezligi sagatda 275 km, iň ýokary uçuş uzaklygy 510 km barabardyr. Onuň ýere gonýan böleginiň goşmaçy enjam bilen üpçünedilmegi bolsa, dikçoryň dağa teklerine, gum we çöllük hemde barmasy kyn bolan ýerlere gonmagyna mümkinçilikler edýär. Munyň özi bu kämil dikçoryň ýurdumyzda häzir çen bar bolan şunyň ýaly dikçorlardan tapawutly aýratynlygydyr. Ýokary tezlikli, dünýä ýyňlaryna laýyk gelýän, häzirki zaman tanylgam tehnologiýalar bilen doly üpçünedilen, ähli zerur bolan amatlyklar döredilen bu dikçor gysga wagtyň içinde näýäsägi alyp barmak üçin niýetlenenler. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň öňüm bolan Ansat kysymly şäher ilaç üçin niýetlenlen lukmançylyk maksatly bu täze tiz kömek dikçory tanylgam tehnologiýalary zerur bolan döwrewap enjamlar bilen doly üpçünedilenler. Ýergelene aýtsak, milli liderimiziň tagallarlar bilen bina edilen iri saglyk goraş tesgalarynyň ýanyna ýürüti dikçor meýdançylara murly. Munyň özi hormatly prezidentimiziň halkymyzyň saglygy baradaky bir näçe ýyl mundan öňden ýöňdürgüçlük bilen eden aradasynyň netijeleridir. Dikçorlaryň uçup gonmaklar üçin niýetlenilen şunyň ýaly meýdançylaryň mehmanhanalarda da gurnulýanlygyny bellemek gerek. Talgoraş we Derman Senaty ministri ýylatymyzy gaýry goýulmasy lukmançylyk hyzmatlar bilen üpçün etmek boýunça döredip beren şertleri we mümkinçilikler üçin ähli talgoraş işgärleriň adyndan hormatly prezidentimize ýene däwregedek tüýs ýürekden hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentimize ýerine getirilýän hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak bilen birlikde saglyk goraşlygymyň maddi enjamlaryň büniýadyny pogturandyrmagyň hemde döwrewaplaşdyrmagyň bu ýolgamy ösdürmek babatdaky strategiýanyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini belledi.
Soňra Türkmen Hava Ýolları Agentliginiň başlygy Saburov ýurdumyzyň raýat aviasiýasyny ösdürmek maksady bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň degişli idaralary bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek ornuny alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Ýokary derejede gadanan alaşyklaryň etatyny, ýerine ýetirilýän işleriň çäklerini, ýurdumyzda toprak howa şertlerine laýyk gelýän dikçorlary getirmek mühim işleriň hataryny durýanyny bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, alınıp bolýan işleri maksady laýyk dowam etmegi tapşyrdy. Hemde şunun ýaly kämil dikçorlary ýurdumyzyň wilayetlerine de ulanmagyň mümkinçiliklerini öwrenmegi Türkmen Hava Ýolları Agentliginiň başlygy Taburow we Saglyk Goraş hemde Derman Senaty ministri Aman Epetow tapşyrdy. Döwlet başlarymyz täze lukmançylyk dikçorynyň getirilmeginiň köpügli ulak aratynyşyk düzümleşdirmegiň ýurdumyzyň ykdysady, maýy goýum, üssaşyr geçiriş, terişli kuwatyny durumşa geçirmegiň mühim şertdigini aýtdy. Döwlet başlarymyz Russiýa Federasiýasy bilen döwletary gatnaşyklarynyň çäklerini üstünlikli ösdürilýän Tatarstan Respublikasy bilen hyzmatdaşlygyň iýdigderli, netijeli häsiýetini kanagatlanma bilen belledi. Kazanyň dikçor zawody bilen aviagurulyş gulgamyna ýola goýulan hyzmatdaşlyk esasyny, onuň howa tehnikalary ýurdumyzda giňden ulanýar diýip hormatly prezidentimiz sözünde dowam etdi. Döwlet başlarymyz dikçoryň tehnik häsiýetnamalaryny çekip, bu kysymly dikçorlaryň döwrewap lukmançylyk enjamlary bilen üpçünedilendigini hemde Türkmenistanyň howa şertlerine gabat gelýänini aýtdy. Soňra ýurdumyzyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministri Aman Epetow hormatly prezidentimize ýurdumyzda näýatagda böwrek çalşmak boýunça ilkinji transplantasiýa operasiýasynyň üstünlikli geçirilenligi barada hoş habar aýtdy. Bu operasiýa ýerli hünärmenlerimiz tarapyndan amal aşyryldy. Häzirki döwürde näýatagyň ýagdaýy kanagatlanarly bolup, lukmanlaryň gözükçüligine saklanýar. Hormatly prezidentimiz bu habary kanagatlanma bilen kabul edip, operasiýanyň üstünlikli geçmegi bilen tüýs ýürekden gutlady. Munyň özi milli lukmanlarymyzyň hemde Saglyk Goraş ulgamynyň gadanan uly üstünligidir diýip mehriban arkadagymyz belledi. Milletiň saglygy ýurdun baýlygy diýen şygardan ugralanyp, häzirki döwürde ýurdumyzda Saglyk Goraş ulgamyny kämilleşdirmek we onuň düzümlerini döwre barplaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň çäreler amal aşyrylýar. Bu bolsa adamlaryň ömrüniň ortaça uzaklygynyň ýokarlanmagyna we ilatyň durmuş derejesiniň hilini gowlanmagyna ýardam edýär. Hormatly prezidentimiz täze dikçoryň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň raýat aviasiýasyny ösdürmegiň 2030-njy ýyl içinde milli maksatnamasyny güdümli tutulan wezipeleri üstünlikli durumşa geçirmäge, şeýle hem howa gemleriniň düzümli iýdigderli döwre barplaşdyrmagy hemde uçuşlaryň howpsuzlygyny üpçünetmäge gönükdirlendigini belledi we bu işleriň dol derejede ýerine getirilmeligini taşyrdy. Milli liderimiz sözünde dowam edip, Türkmen Hava Ýolları Agentliginiň ýol başçysy Saburow, İçeri işler ministri Çakyýew, Saglyk Goraş we Derman Senaty ministri Aman Epetow bu urda alınıp bolýan işler dowam etmegi hemde eger zerur bolsa tehnikalary adatdan nişar ýagdaýlar baradaky döwlet toparynyň alyp barýan işlerini de ulanmagy taşyrdy. Şeýlelikde mehriban arkadagymyzyň Saglyk Goraş maksatly täze dikçory paýtatymyň ilatyna sowgat etmegi milli liderimiziň döwlet adam düşünürdiýen şygary baş ýürelge edilýän siýasatyny durmuş ähmiýetli ulgamlaryň ösüş üçin möhüm orna ýelýär. Hormatly prezidentimiziň sowgady bolan lukmançylyk maksatly bu täze tir kömek dikçory milli diýip desurlarymyz esasyna kabul edilip, tir kömek dikçoryny uzak wagtlap halkymyň saglygyny goramak bilen baglanyşykly asyrly işde ak ýol arzu edildi. Milli liderimiziň raýatlarymyzyň saglygy baradaky bimeçer aladalarynyň netijesinde Saglyk Goraş ulgamynyň düzümlerini kämilleşdirmek babatda ýerine ýetirilýän işleriň çäklerini ýurdumyzyň ähli ýerlerine iň häzirki zaman enjamlar bilen üpçünedilen döwrewap lukmançylyk merkezleri, saglyk öýleri hemde Derman Senatyna degişli diskalar iýdigderli gurulýar. Olaryň ählisi derur bolan tehnikler bilen üpçünedilip, ulgamyň maddi enjamlaryň bünyady döwrewap derejede iýdigderli kämilleşdirilýär. Mehriban arkadagymyzyň ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy hemde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli paýtatymyň ilatyna sowgat eden lukmançylyk maksatly iň kämil döwrewap täze tir kömek dikçoram munyň aýdyň suwutnamasydyr. Arkada prezidentimiz bugün ýurdumyň Saglyk Goraş ulgamyna Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynda öndürilen ansat kysymly tir lukmançylyk kömegi dikçoryny peşkeş berdi. Bu häzirki zaman saglyk enjamlary bilen üpçünedilen dikçory Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny hormatly prezidentiň sowgatdyr. Ýokary tirlikli, dünýä ünlülerine laýyk gelýän, häzirki zaman tehnologiýalary bilen üpçünedilip, ähli derur bolan amatlyklар döredilen
bu dikçor şäherlerde gyýtgy wagtyň içinde ýakyn aralykda nätaglary alyp barmak üçin niýetlenendir. Dikçorun lukmançylyk bölüminde durly görnüşli demlerler, akşam elektrokardiyograf we monitorly defibrillator enjamy, erin uymak üçin infuzamatlar, emel dem alyş enjamy, avtomatik forge enjamlary gurnulan. Şeýlem dikçor derman ferişteleri, soğutucu we ýylaçy bokslar, ilkinji lukmançylyk kömegini bermek üçin niýetlenen durly gurallar, glukometr, pulsaksimetr, termometr, köpürli şinalar, turly görnüşdäki gurallar, ýanyk şiketli nätalar üçin niýetlenen turly görnüşli enjamlar we beýlik sarp edici terişdeler bilen üçin edilendir. Lukman we Gahryman prezidentimiz milli lukmançylygyň maddi enjamlaryny binýadyny puwtalandyrmak, häzirki saglyk oruş edaralaryny gurmak, lukmançylyk enjamlary, derman terişdeler, tiz lukmançylyk kömegi awtologlar we beýlik möhüm lukmançylyk hajatly önümler bilen üçin etmek boýunça hemişe bize iyidi derli himayet goldawlaryny berýär. Lukmalar adatdan daşary ýagdaýlarda gaýry goýulmasy lukmançylyk kömegini bermek üçin niýetlenen antat kysymly lukmançylyk dikçoryny howat bermegi onuň aýdyň misaly bolup durýar. Ýylatymyzda gaýry goýulmasy lukmançylyk hyzmatlaryny üçin etmek boýunça edýän bimeşwer aladalary, döredip beren şertleri we giň mümkinçilikler üçin ähli saglyk oruş işgärleriniň adyndan hormatly prezidentimize alkyşlar aýdýar. Biz lukmalar arkada prezidentimiň döredip berýän ähli mümkinçiliklerinden peýdalanyp raýatlaryň sanyny gorumakda gijämiz gündüz edip işejekdigimizi inandyrýar. Arkada prezidentimiň jany sag, ömrü uzak, il ýurt bähwetli işleri hemişe rowaj alsyn. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow İran İslam Respublikasynyň daşary işler ministri Muhammed Javad Zarif kabul etdi. İran İslam Respublikasynyň daşary işler ministri wagt tap kabul edendigi hemde ösýokbetde şükdi döwletary hyzmatdaşlarynyň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçilik üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize İran İslam Respublikasynyň prezidentiniň talamyny we Nowruz bayramy münasibetli gutluglaryny hemde paragatçylyk, bagt we awadançyk baradaky arzuwlaryny getirdi. Hormatly prezidentimiz dostluk ýurdun prezidentine we halkyna ingowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde iki halkyň öňden gelýän hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň berk binýadynyň esasyna gurulýan köp ýyllyk ýödary beýikli hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini bellädi. İşin ýagdaýda geçen duşuň çäklerini milli liderimiz we mehman, tiýatry diplomatik, tüwda ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda Türkmen-İran gatnaşyklarynyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Eger türlü serişdeler we ykdysady kuwata bolan iki goňşy döwletiň din hukuklylyk hemde öýdary beýiklilik ýörelgeleri esasyna gurulýan dep bolan hyzmatdaşlygy ähli olar boýunça mundan meýlekde ösdürmäge gyzyklanma bildirýändigi bellenildi. Ma'lum bolýaly, soňky 10 ýyllyklaryň dowamynda Türkmenistan we İran netijeli hyzmatdaşlygyň uly tejribesini topladylar. Şol hyzmatdaşlyk bolsa tutuş sebäpden ykdysat taýdan ösmegine gönükdirilen 20 meçörli bilelikdäki taslamalaryň ençemesiniň durmuşa geçirilmegi bilen berkidildi. İran İslam Respublikasynyň daşary işler ministri tutuş Merkezi Aziýada geosiýasy deňagramlygy, paragatçylyk we durnuklygy saklamagyň möhüm şerti bolan Türkmenistanyň paragatçylyk söýjülükli daşary siýasatyny hemde häzirki döwrüň wajyp meselelerini çözmäge oňun çemeleşmelerini gollaýanlyklaryny belledi. Milli liderimizin öňe süren energetik hukuklygyny üpçün etmäge hemde ulag üssaşlyk geçergeleriniň täze halkara ulgamny döretmek boýunça ähli umumy hyzmatdaşlygy ýola goýmagy gönükdirilen möhüm halkara başlangyçlary munyň aýdyň suwutnamasydyr. Ma'lum bolýaly, Birleşen Milletler Guramasyna agda döwletler tarapyndan giň gollagy eýe bolan hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýti kararnamalary bilen berkidilen bir başlangyçlar işiň halkara gatnaşyklarynyň başly başlady. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlaryny, şol sany 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak geldiip ýaran etmek baradaky başlangyçyny gollaýanlygy üçin minnetdarlyk bildirip, Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine hyzmatdaşlygyň Türkmenistana özüniň beýtaraplyk derejesini sebit durnuklygynyň we howpsuzlygynyň möhüm şerti hökümine durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýänini aýtdy. Mehmana Türkmenistanyň paragatçylyk söýjülükli daşary siýasy uruny gollaýanyny aýdyp, İran tarapynyň möhüm halkara taslamalara gatnaşmagy gyzyklanma bildirýänini tasdiklady. Şol taslamalaryň durmuşa geçirilmegi sebit we dünýä meselelerini tüwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge ýardam eder.
İran İslam Respublikasynyň Daşary işler ministri hormat prezidentimiň amala aşyrýan açyk kapylar we giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatynyň netijesinde geljek uly türkmen bazarynyň ýyl saýyn dünýäniň maýadarlarynyň we meşhur kompaniýalarynyň köp sanynyň ünsüni özüne çekýänini belläp, öz ýurdunyň işgüller toparlarynyň ýöňden gelýän gatnaşyklary giňeltmäge hemde Türkmenistanyň döwlet we hysusy düzümleri bilen has asnaşykly hyzmatdaşlygy ýola goýmaga uly gyzyklarny bildirýänliklerini aýtdy. Döwlet tarag gatnaşyklaryny ösdürmäň geljek barada pikir alşmalaryň çäklaryny, ýola goýulan gatnaşyklaryň öýdara ynanşmak, birek-birege hormat goýmak häýetiniň goňşy ýurtlary diňe bir gadandan alanşyklary üstünlikli durumşa geçirmägeden, eýsem öýdara beýikli hyzmatdaşyň täze ugurlaryny we usullaryny gözlemäge mümkinçilik berýänligi barada bir pikir aýdyldy. Şunun bilen baglanykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary toparynyň işini işeňleşdirmegiň hemde dörli derejede iki taraplaryň duşuklary ýygyderli geçirmegiň zerurdygy bellenildi. Türkmenistanyň we Iranyň möhüm halkara hemde sewit meseleleri boýunça öýdara gatnaşyklary barada hem durulup geçildi. Duşuň ahyryna hormat prezidentimiz we mehman iki ýurduň goňşy halklarynyň diýip bolan dostluk gatnaşyklaryna ıgrarlydygyny tasdikladylar. Duşukdan soň İran İslam Respublikasynyň Daşary işler ministri habarçylamada şeýle gurulma berdi. Bismillahirrahmanirrahim. Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti bizi kabul etdi. Munyň üçin hormatly prezidenti tüý sürekden hoşallygymyzy bildirýär. Hormatly prezident doganymyz bilen duşmak bizim üçin hemişe uly buýsançdyr. Men hormatly prezidenti halkara Nowruz bayram bilen gutladym. Türkmenistanyň halkara derejesine gadanýan üstünlikleri alaytada oňun beýtaraplyk syýasatyny ýöretmek arkaly halkara giňişligine amala aşýan işleri uly awraya eýe bolýar. Şeýlekem Türkmenistanyň 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan etmek hakyndaky başlangyjyny tüý sürekden golladyk. Bugunky duşuň dowamyna biz hormatly prezident bilen tewit we halkara dünýä derejesinde gatnaşyklary ösdürmek hemde iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygy hasy giňeltmek boýunça möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Biz bu orada hormatly prezidentiň ähli başlangyçlaryny dolu gollaýar. Mundan meýlekde iki goňşy ýurduň İran bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoş niýetli goňşylyk, dost doganlyk gatnaşyklarynyň hasy berkidiljekdigine inanýan. Sag bolun. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine ýurdumda gelen İran İslam Respublikasynyň Daşary işleri ministri Muhammed Javad Zarifiň ýol başçylygynda hökümet wekiliýetiniň gatnaşmagyna geňeşmeler geçirildi. Onda iki döwletiň arasyndaky dürli meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Gepleşikliň barşyna taraplar syýasy diplomatik ugur boýunça şeýlede söwda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlardaky Türkmen-Iran gatnaşyklary bilen bagly meseleleň giňermine ara alyp maslahatlaşdylar. Iki döwletiň daşary işler ministrleriniň arasyna hyzmatdaşlyk aýratyn ara alyp maslahatlaşyldy. Sewit we halkara guramalaryň şersana Birleşen Milletler Guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerindäki özara hereketlere seredilip, Sewitde hukuksyzlyk we durnuklylygy putulandyrmakda garaşlyň meňzeşligi bellenilip, Owganstanaky ýagdaýlar boýunça pikir alşylyp, halkara paragatçylyk we ynanşmak ýyly wagtda Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjynyň ähmiýetini ýygylyp, hereket edýän hukuk resminamalaryna syn bermek bilen birlikde Hazar deňiziniň meseleleri hem 6-njy Hazar sammitine görülýän taýýarlyk işleri ara alyp maslahatlaşyldy. Taraplar ýakyn wagtda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen-Iran toparynyň nowatdaky meşesine taýýarlygyň çäklerini bir neçe durşuklary guramak boýunça alanlaşdylar. Hususan wekiliýetler akyllar Şahir Matmul Pragynyň doglan gününiň 300 ýylygyny belemek boýunça görülýän taýýarlyk işleri, şeýlede bu sene münasibetli belelikdäki çäreleri guramak mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Gepleşikler netijesi boýunça iki döwletiň daşary işler ministrleri, Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen İran İslam Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň arasyny 2021-nji 2022-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmek maksatnamasyna gol çekdiler. Şeýlede Ýaponiýanyň hem ýurdumyň daşary işler ministrlikleriniň arasyny video ara gatnaşygy arkaly Türkmen-Ýapon syýasy geňeşmeleri geçirilip, gepleşikliň barşyna taraplar syýasy diplomatik şeýlede söwda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda Türkmen-Ýapon gatnaşyklarynyň oňuýun ösüş depgini kanagatlanma bilen belediler. Ýokary derejedäki özara saparlary gurnamak babatda iki döwletiň gyzyklanmalary beýan edilip, parlamentary hyzmatdaşlygyň netijeligini ýagtyrdy. Türkmen Demir Ýollar Agentliginde maýa goýum forum ödüşini başlady. Oňa ýurdumyzyň önüm öňürjileri we telekeçileri, ulaw we kommunikasiýa toplumynyň idare kärhanlaryny kunärmenler gatnaşdylar.
Hormatly prezidentiniň başlangyjy bilen geçirilýän çäreňiň maksady ugurdaş ministerlikliň we puwduklyň dolanýyş edareleriniň uluw hyzmatlaryna isleg bildirýäniň arasyny işin gatnaşyklary ýoly goýmakdan, döwlet we hususy puwduklary ösdürmekden, uluw we kommunikasiýa ulgamyna işleýän ýurdumyzyň telekeçileriniň maýalaryny çekmek arkaly import önümleriniň orny tutýan haritleri, täze önümçilik kuwwatlyklaryny döretmekden ibaretdir. Forumyň dowamyny uluw we kommunikasiýa toplumynyň hünärmenleri ätiýaşyk şaýlarynyň we serişdeleriniň görünüşleri hem möçürleri uluw hyzmatlar hakyndaky maglumatlar bilen tanışdylar. Habar berilýär, olary öndürmek üçin ýurdumyzda zerur bolan enjamlar bar. Muňa garamazdan deýişli toplumyň kärhanalarynyň önümçilik hajatları üçin zerur bolan serişdelen hem ätiýaşyk şaýlarynyň uly möçüri daşary ýurtlardan satyn alınýar. Çykyş edenden belleşýär, ýurdumyň ilatyna aragatnaşyk hyzmatlarynyň täze görünüşlerini ködürlemege aýratyn üns berilýär. Dörli programmada önümleri döretmek we gollamak babatda ýaş hünärmeniň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça işler amalaşdyrylýar. Maý goýum formy uluw we aragatnaşyk ulgamyny ýokary hili import we eksport ugurly önümçilik babatda kuwwaty artdyrmak üçin tehnologik täzelikleri teklip etmäge taýýar ýurdumyň önüme önürjileriniň mümkinçiliklerini aýdyn görkezdi. Şuwun Türkmenistanyň Goranmak Ministrliginiň Harwy institutyny ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň harwy bölümlerine söwüşçüň baýdaklaryň dawaraly gowşulşy boldy. Şanly wakanyň hormatyny guraran dawara degişli ýolbaşlar, harwy bölümleriň ferkerdeleri we şahsy didimi, şerde çağırış boýunça harwy gulluk etýän harwy gullukçylar, harwy talipler we harwy mektepleriň okuwçylary gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belin serkerde başlanan degişli permanentatyna harwy bölümlere söwüşçüň baýdaklaryny goşulmak dawarasy döwlet senamynyň ýerine ýetirmegi bilen başlandy. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harwy düzgünnamalaryna laýyklykda goşunyň iqrarnamasy bolan söwüşçüň baýdaklar esker mertebesiniň, ar namasynyň, gaýratlylygynyň, şan şöhratynyň nişany hasaplanýar. Bu arada Mehriban Akadamyz söwüşçüň baýdak şol harwy bölümiň söwüşçüň maksadynyň aýratynlyklaryny, taryhyny we bitiren hyzmatlaryny tapawutlandyrýan, şeýlede oň Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini degişliligini görkezýän aýratyn hormat nişanydyr. Şonuň üçin ony gaýdusuzlyk bilen mertlerçe goramak her bir watan goragçysynyň mukaddes borjudyr diýip belliýär. Şoý noktadan nazardan bu dawraly we ýatdan çykmajak pursatlarda söwüşçüň baýdaklara münasip bolan harwy bölümiň serkerdeleri garaşsyz baky bitirip watanmyda, Mehriban halkymyda Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýurdumynyň ýaragly güýçleriniň birin serkerde başlygyna ak ýürekden gulluk etmek hakyndaky wepaly kasamyny ýerine ýetirdiler. Sebäbi gadymy döwürlerden bäri türkmenler watan goragçylarynyň söwüşçüň başlanyklygyna uly ähmiýet beripdirler. Herki ýamda edenmen we gaýdusy serkerdeler bolan batyrgay atabawalarymyzyň däplerini münasip dowam etdirýärler. Bugun oňyn bir taraplyk ýolgularyny ygраly garaşy Türkmenistan döwlet başlama tarapyndan işlenip taýýarlanan harwy doktrinanyň ähli düzgünlerini ýygy-däl eýerýär. Howpsuzlygy puwtalandyrmak hende goşunyň ýokary gorunuş ukyplygyny saklamak boýunça toplumyň maksatnamany üstünlikli berjä edýär. Milli goşunmyz bolsa parahatçylygyň we asudalygyň ýurdumyzyň mundan meýlekde gülläp esmeniň we oň raýatlarynyň awadançylygynyň ygtybaly kipir bolup çykýar. Belşimiz ýaly 6 aprelde geçirilen Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde de hormatly prezidentimiz ýaragly güýçlerimizin maddi enjamynyň binýadyny puwtalandyrmagyň, serkerdeler taýýarlamak ulgamyny ösdürmegiň, şahsy düzümiň arasyna watançylyk terbiýeçilik işini kämilleşdirmegiň wajypdygyny atady. Ümmöküm wezipelери durmuşa geçirmekde de şuňky taryhy wakanyň ýokary ähmiýeti bardyr. Dawaranyň dowamyna gutluk sözleri bilen çykyş edenler, şular barada we ýurdumyzda alınıp barýan harby özgertmeler, türkmen goşunynyň kuwwatly ösüşleri, merdany pederlerimiziň mukaddes görülesi, döwletimiz tarapyndan bugurda döredilýän giň mümkinçilikler dogrusyna uly buýsançlan bellediler. Söwüşçüň baýdagy kabul eden harby gullukçylar, hormatly belin serkerde başlaýmadan watany baky we parlagyň alamaty hökmünde gowşulan söwüşçüň baýdaklar ygtybaly we anamly gollarda saklanmalylar. Siz ony mukaddeslik saýyp, milli goşunymyzyň gorunuş ukybyny we harby kuwwatyny puwtalandyrmalsyňyz. Siz söwüşçüň baýdan aslyn eden watançylyk kasamyňyza wepaly bolup, harby golluk borjuňyzy awry bilen bir kemsiz ýerine ýetirmelisiňiz diýen parsatly pentlerini eýerip, mundan meýlekde münasip gulluk etjekdiklerini gorunuş siýasatly harby doktrinadan gelip çykýan jogapkärlik wezipeleri üstünlikli çözmäge işçen gatnaşykdyklaryny ananyrdylar. Dawaranyň ahyryna döwlet kasamy ýerine ýetirilenden soň, söwüşçüň baýdaklary kabul eden harby bölümleriň şahsy düzümleri münberiň öňünden dawaral ýürüşleňeşdiler.
Sonra bir yerde hormatly prezidentimiň goşunyň tuğu hemişe ygtybarly ýerde, önämli gollu aýalyp saklanýar. Tewaşyň baýdak watançy eskeriň hanymanydyr. Watan goragsy üçin tuğun goragy mertebäniň awraýyn goragdyr diýen sözlerini eýerilip, şeýle-de hary destur olaýaklykdy. Tewaşyň baýdaklar hary bölümleriň ýüzüde saklanýan ýerlerini uradyldy. Zekinli ýaşlary ýüze çykarmak, dersler boýunça okuw maksatnamalaryny özleşdirmek, aýratyn okuyup başarnyklaryny görkezden mekdep okuwçylaryny höwetlendirmek, hemde olary halkary bäýatçyklaryny taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň mekdep okuwçylarynyň arasynda okuw dersleri boýunça eglan edilen Altyn atyryň altyn zekinleri atly bäýatçylaryň döwlet tapgyry geçirildi. Yurdumuzda ösüp gelýän ýaş netleň tebigy zekin başarnygyna doly ýüze çykarmak, ösürmek we olaň ilim bilme höwesini artdyrmak ugrunda netijeli işler alınıp barylýar. Muňa mekdep okuwçylarynyň arasyna geçirilýän däbi urulan ders bäýatleşiklerim aýdym misallar. Yurdumuzda mekdep okuwçylarynyň arasyna eglan edilen Altyn atyryň altyn zekinleri atly bäýatleşiň jemleji tapgyryna gatnaşmagy hukuk gazanan zekinli okuwçy ýaşlar bäýatleşiň düzgünlerine laýyklykda öz saýlan hunerleri boýunça okuyup başarnyklaryny özleşdiren bilim derejelerini görkezdiler. We bäýatleşiň maksady arkada prezidentimiň okuwçylaryň tebigy zekin başarnygyny ösürmek, häzirki zamanyň ýokary talaplaryna laýyk derejelikli pikirlenýän ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek barada talaplaryny berja etmekden, olary huneri urukdurmak hemde okuw dersleri boýunça ilmi derejelik işi bilen meşgullanýan zekinleri ýüze çykarmakdan höwetlendirmekden ibaret boldy. Ýurdumyzyň umumy bilim berýän mekteplerini okuw derslerini kämil öwretmek, okuwçylaryň tebigy zekinlerini we başarnyklaryny ösürmek, olary hunerleri urukdurmak işleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan mektep okuwçylarynyň arasyna zekin bäýatleşikleri ýygydarly geçirilýär. Bu bolsa okuwçylaryň zekin başarnyklarynyň artmagyna, bilimleriniň kämilleşmegine ören oňoýly täsirini ýetirýär. Bäýatleşiň guramaçylykly geçirilmegi hemde oňa gatnaşýan okuwçylaryň zekin başarnyklaryny ihlas bilen aýan edişleri arkada prezidentimiň ýurdumyzyň bilim ulgamyny kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirgen siýasatnyň oňy netijelerini görkezýär. Bäýatleşige gatnaşýan mekdep okuwçylarynyň okuw maksatnamalaryny laýyklykda özleşdiren bilim derejelerini dürli ýumuşlaryň üstü bilen aýan edişleri, bäýatleşiň ýeňijesdiýen hormatly ada eýe bolmagy bildirgen ihlaslary onuň çekeleşikli geçmegine sebäp boldy. Oňa gatnaşanlar Mehriban prezidentimiň güneşli diýarymyzda bilim ulgamyny ösürmek barada edýän düýpli alada hakda anyk misallar arkaly özleriniň peýek kalplarynyň çykýan duýgularyny boýsunçylygyny aýdyp, ýaş nesil hakyna edýän ägirt uly işler üçin gahryman arkadagymyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň taryhy, türkmen dili we edebiýat, ingliz dili, rus dili, matematika, fizika, informatika, geografiýa, biologiýa, himiýa dersleri boýunça geçirilen bäýatleşiň döwlet tapgyryna 10-njy synplardan 350 goly, 11-nji synplardan 400 goly okuwçy gatnaşdy. Hormatly prezidentimiň ýaş netle döwre bilim terbiýe bermek üçin döredýän mümkinçilikleri, ýaş nesille ýokary ruhylentlik döredýär. Bilimlerini kämilleşdirmäge güýç, kuwwat bergen. Sportun dürli uğurları boýunça ýaşlaryň giňerim däwranlyrylmagy şanly seneleriň dawarlaryny ötkoşýar. Türgönleriň ýeňişe bolan ynamy ýaşlaryň öz bolşy bedeni urlýar. Ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň değişle meýnamasyna laýyklykda Aşgabatyň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürlüğiniň guramagyny tenis boýunça geçirilen paýtatymynyň açyk birinçiligi uly ruhanytligi wesenni. Paýtatymynyň döredilmeginiň şany 140 ýyllygyna başlanan sport bäýatleşigi geljekki uswatlaryň kemaligiliýanyny äşkär etdi. Ýaş türgünleriň arasyndaky çekilişlik häsiýete beslenen bäýatleşik tejribe toplamakda ähmetli boldy. Ýarış tälimçileriň hünärmendleriň üns merkezine boldy. Ýokary netijelere beslenen ýaşda her bir pursat türgünler üçin uly jogapkärçiligi boldy. Berilen şeýle soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda sportun bu görnüşi işçiň ösürlýär, hemde ol aýratyn meşgullyga eýe bolýar. Mehriban akademiyanyň belleşýäli sport ählumumy parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy putulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Ýarış uswatlaryň kemaligiliýanyny äşkär etdi. Sportun sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, ýokary netijeleri gazanmakda ähmetli orny eýilýänyny durmuş aýdyn görkezýär. Ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipe öwrülmegi ýaşlaryň çekilişlik häsiýetini üpçün edýär. Oýunlar uswatlar ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär. Türgünleriň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaretdir.
Hormat adamlar, ne olsa yurdumuzun welaatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 8 aprel saat 20-den 9 aprel saat 20-çe boljak wa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanyş bolan. Balkın welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa wir gün örtügün nordun tileskunta 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 22-27 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny azkim bulut hawa wir gün örtügün nordun tileskunta 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny azkim bulut hawa wir gün nordun tileskunta 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny azkim bulut hawa wir gün nordun tileskunta 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 10-15 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Daşawd welaýatyny azkim bulut hawa wir gün örtügün nordun tileskunta 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 9-14 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azkim bulut hawa wir gün örtügün nordun tileskunta 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 15-17 gradus, gündüzine 31-33 gradus maýly bolar. Yurdumyz boýunça aprel aýynyň 9-ny magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmagy arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möşüriniň kadydan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat basyny, howanyň derejesiniň ütkeýäni nazar alyp, basyla görä geýinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler. Beýde günleri berk berjä etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşerýär. Ýakly tüşen özüni bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun ýeleşler.